Heme salam. Bugün abzorda arzancak ekonomiçni Toyota Corolla. Bu pakaleniye Corolla'larda 14 ve 19. yıllar aralığında çıkanır. Motorlar 3 tane motorda geldi. 1.6'lık. Edil Türkmenistan'da men görmedim. Yöne bağı 1.6'lığı. 1.8'lik ına bizimki alak. Ve 2'lik motorda geldi. Komplektatsiyalar les var. Edil bizimki alak. Luke yok. Prastoyca. S-klası var. Önkü bamperi oğudonca gelya, faralar çalı ütgöye, biram lük çağışı olya. Ocuk bucuklatlar ütgöye de S-klasta. Ve XL'de gelya, polnu koca salon, polnu fulliyatsa bize, atak fulliysen bolya. Ben gördüm Corolla'nın 2011 ve 13 aralığındakin has koğuren, Dashvidini, S-klasın asobini has koğuren yönü salon, berde has oğudon göryan. Edil, bu men pikirim, sizin öz pikirleriniz yazın. Size Corolla'nın haysın halayanız. 18-19 yani şungal modellerimi ya da bundan önkü pakaleniyan mı? S-klaslar. Çıkıp da yadınız işlem. Aşkavat'ta moda oldu, Berde moda oldu. Aşkavat'ta bir giden oğlanlar bezep, her kile edip sürdüler. Yadınız işlem önkü nostalgiya. 10 yıl bundan önkü primerine. Gateret moda oldu. İnni, otlanışığı. Görüşünüz yali. Motorda hiç çil ses yok. Ne için onu ayttım? Bu maşin satlıktır. Dost oğlanamın birinin maşini. Kime gılıklı olsa aşağıda nomeri koyacak. Mengle havarlaşın. Geliyanız, görüyanız. Arzancak baka beriliyor. Opşu bazar bakadan aşağıda olur. Şun tarpedasın ne için oğudan görüyanyan. Serdin bir kilçik. Şöyle yumuşak materyalini edilen. Bolmasa in budjetni Toyota kampanyasının in budjetni maşinini şu. Bundan ardan maşinna bilem okyo. Hemem gater ekonomiçni. Sürüyenler bilyenler ekonomiçni diyemde 100 kilometre 7,5 litre yakkanır şu. Polnu budjetli maşin bu onun içinde hazır menden funksiya soracaklar var. Neme ütköşükler çağışlar var dip. Yani bazı funksiyalar var. Berde hemem leda bu infrastoyu şondan bazı zatlar var. Klimat kontrol var. Hemmesinde de kansoner peç ellette var. Daçik, palasa daçik va çıkanda gıygırpla deden olya onun bärsini gızdıryan va yadmy şonu şu funksiyon adyla aynan gızdıryan şöyle doňma diyal. Etkisizenya geçemizde bärde polun dokumentasiýa. Etkisizyenyalara geçelik izni görkezýän. Maşin doğruym aýtsam biraz darrak. Yani edil men özüme oturmak udobny. Bärde 3 şol bar, bapşy kiçil ýagdaýda zat ýok. Udobstow bolmaýar. Sebäp kiçide. Atak ýygyny ýokoýdan oturmagy normalny. Sredni bahada bahasyna da seredin. Iň arzan modella Toyota kompaniýasy. Bärde padushkadyk kose goýulýan. Hiç şeýle interesni zat ýok. Sideniýasynyň tikilşi gatgowy ýany şunu kaçystwol tikilen. Ervetdäl, toýs kaçysto diýemde häzir Mercedes satlan deňemen oglanlar bärde baha gata. Azdyr ýagny. Bahasyna görä gowy. Hiç şeýle regulirovka zat ýok. Ýzyna inni. Şun apşypkalaryny bu gören işin apşypkasyna seredin. Bäre ardan plasmassan. Bäram şol.
Yani şörtçünü bir oğuca bir da çık koyupdurlar, tipa mebel stili. Ana oğudan gitce, biram oğudan tikipdirler. Dikiliş şağday gat qoy. Bagaj berde pultda açılyanlar. Ing minusu näme start stop yok. 18-nji ýylda şonda start stop goýaýmaly. Açar şey türäp görmeler ýa-da. Özüne göre şeyle bagajnik. Edil gat ula däl ýöne. Normalny. Bir sany uly çemadanyň sygsa şo normalny hasaplaýan men pikirime. Sebäbi köp zat taşajak bolsak pick-up alardyk şeýlem. El bilen yapmaly. Ana o da minus. Şu açar polnu ayırmalı mı? Kadi pikir edýän. Polnu maşindan hemmesi ayırsa diňe knopka ýetse gatty bolar. Iň gyzykly kapot. Yan kayçym ýaly bu modelle edildi atýaly. Önkü maşinler ýaly alyp goýmaly. Şoňa da bir gidravlika çyk goýan olsalar, gülýärlik bolar. Şo taýda polnu arzan ekonomi edýärler da kompaniýalar da. Şo gidravlika 20-25 dolar çykar. Olar optimalanyny, olara has arzan düşýär. 1.8lik şeýleje motorumuz. Motoruň ýagdaýy gowy. Gat ekonomiçni imini şu ekonomiçligi seredýänler, kan basyp zat sürmeýänler siz üçin diýilýän motor. Mundan başga da ikiligi gelýänler bilen. Ikiligi gelýär we 1.6ly gelýär. 1.6lyny men Türkmenistanda görmedim. Ikiligini gördüm ýöne. Ikiligi ana has gowja ýörýär. Muňam ýöre şerbetdäl 130 at güýji bardyr munda. Ikilikde 150 at güýç gelýär, 1.6lyk ýüze deten ok. Maşin sürüp görýäs. Berde gaty köp bir zada garaşmaň, basaňyzda süýnüp giderýär. Üçlükçe ýörärok, elbetde ýöne ekonomiçnilik gaty gowy. Şoňa hazır imini ekonomiçni diýseň, galan zadyny bagyşlap bolýar da ýörüşiniň pesligini bagyşlap bolýar. Hazır sürüp görýäs. Olanlar 2018-iň 6-njy aýdyr şu. Motorunyň ses çygaşy näme bolsa da klimat kontrol zat ba. Bolmasa şu wagt gysganyp şonu amaýarýarlar. Iň esas zat olanlar. Remen dakyp sürýäs. Ýadyňyzdan çykarma. Kompaniýa bize 1.8lik motorumuz 12 sekundda çykýar 100 çenli. Ýöne barlak görürs, edil 100 çenli däl 60 çenli barlar. Şunmy ýalanmy? Primern 12 sekundda çykýandyr. İkilik motoru biraz çaltırak çykýandyr. 10 sekunda yeter etmez bolýar. Häzir sürüp görür, abyşny sürýän ýolumyzda. Edil maşin o diýen bir ýumşak däl. Bilýäňiz, agramam, şoňa görä motoram kiçi, agramam kiçi, ýani agram agry däl. Şoňa görä de maşin gatrak, jostrak gelýär. Ýene bir zat biz häzir alamyzda iň arzan Toyota'ny alýar. Şoň üçin şoňa görä de zat edin Trebuni alaňyz. Ýagny häzir isleýänmi ýumşajyk zat. Pajawsta gitdiň Avalon alaň. Eýleki iň soňky Avalonlar ara çykan. Ana alýan ýumşajyk zat ana. Ya gitdiň Land Cruiser alaň 200'lük, 300'lük däl ýöne. Gitdiň Land Cruiser alaň ýumşajyk zat gerekmi? Ya başka yer urdurjakmy eýlek-beýlek, Hilux alaň. Gumodada. Bu çista şäher üçin maşin. Bu da ýene men öz pikirime aýdýandyr olanlar. Bir zat bilen närazylaşsaňyz, razylaşmasaňyz da arkaň kommentarda ýazyp bilýäňiz. Çista şäher üçin maşin mi gaýdýan dalny ýol üçinem däl, zat üçinem däl, dalny ýol zada da gitseň ol, Aşgabatda gitip görüpdik, Corolla'da S-Class'da eýlek köýnesinde min 2011-de 12-de şol. Gidip görüpdik. Normal ýöne seronu dalny ýol üçin maşin däl, şäher üçin ana gülýärler. Indi gön ýolumyza çykýas. Nollan 60 çenli barlak göreler. Häzir nollan 100 çenli 12 sekundda çykýan bolsa, nollan 60 çenlem primärna 8 sekundda çykaýar bolsa.
1.8'likde. Anlatmış. Ekonom rejimde gidýär bu. Iň erwesat basýa ekonom rejim ýalyp dursaýdy. Ekonomiýa da ondan şondan ütkeşik zat etme. Üçlüğün 3,5 zady ýok berde. Ýene täzeden barlyas. Ne olur 60 açını. Ekonom rejim 3 şendir. Basýan. Ekonom rejim 3 günü basaňda gatyrak atak şäher içinden armanca sürsem pon basman. Ýuşada basar ekonom rejimde sonra 7,5 litrda 100 kilometr 7,5 litr. Polnu bak goýsaň Aşgabatda gidip gelýän arkaýyn ondan da şaram şäher içinde ýene 2 çunya aýlanýar. Oğlana prikol tutja, zapravkan ýanyndan geçseňem 2 gün turp bolýar diýip oýsana da. Şoňa ekonomiçne. Ana o wagtdan söz ýok. Ýöne şu ekonomiçne bolan üçin motornyň kiçik bolan üçin şoňa görä pes ýörýändir. Berde daçykba, ýani öňüňe peşehot saat bolýar, agşam şonu gygyrýandyr. Näme daçyk diýilýär, näme bilemok men dogry maýdan. Maşin komfortny, dogry maýdan. Ana şu wagt sürýär. Bassaň ýörýär. Ýöne kösen ýörýär. Ondan basmanjyk sürýänler üçin, ýaşylar üçin gaty gowy variant kaýdan häzir. Heme ardan. Bize iň esasat näme? Bize iň esasat baha. Şördüm ýoluň dyr-dyr ýeri bar kakras her ýerek men sürüp görýän maşina. Karolla. O den gatam däldir o. Olany köp Karolla gaty diýär. Oňal o den bir gaty zady ýokdur. Ýörýär olyn uçanakda ýörýär, mesele ýok. Ýöne özüňi düşünüňiz da. Gater we gaty bu eýle beýle diýenler üçin oňala gatylyk ýok. Dogry maýdan, oňa gatylyk ýok. Öňküler 9'lar 8'ler var da olar biraz gatyrak gelýän, bular bolmen ýumşak. Ýene dut kameralardan deňeşdirem dok elbetde. Karollaň öňkü modellerinden bu ýumşakrak gelýär. Emem Svejda zat da bakasam arzan. Häzir köp adam soraýar, arzan zat gerek. Täzerek arzan zat gerek diýip. Täze arzan zat diýip soraýanlar üçin ana size maşin. Karolla. Yolla goýanak. Oňa 100% garantiýa berip bolýar. Hiç ýagdaýda. Men bunu öwgendir öýtmän. Bu däl opsiýon. Bu Karolla däl. Lüboy bir Karollany alaňyzda da. Tormuz tutuculugyna barlar täze serdim. Bu güzel. Ýeňiljek da o. Ondan bu Karollany öwemok diňe. Opsiýon arzan we ýyl täze zat aljak bolsaňyz Karolla alyp bilýäňiz. Ýyly 19. Arkaň. Mundan soňkularym madyr. Olar biraz gymmadrak gelýär. Mundan soňky 20 model uje dikitýär. 20 model birazçyk mundan owadan we uje ütge hemme zady. Atak 14'den 19'a çeni çıkanlarına şular da çalak ocuk zat ütge far ütgen öyle bufun gıracı oňal olan ele salonda berde bir knopka ya ýene bir zat opsiyon aç çalak zatlar ütge opsiyon bir ütgen zady ýok. Motorun sesini zadna gördüňiz sürdük zat etdik inni aýratyn bir minene. Oğlanlar maşin bardan hem aýdyp bermedik bolsam kommentariýa siz üçin açyk hökman suratda ýazyň. Öz bilýän zatlaryňyzy ýazyň, sebäbi hemme zady bilemok, bilýäňiz, ýoşadan öwrenýär. Şoň üçin aşakda ýazmany hiç çekinmän. Arkaýyn kommentariýalar siz üçin açykdyr. Like çaş goýun, Instagram berde, Telegram berde goýjak. Oltaýym, agda bolun, o taýlarda da gowy zatlar paýlaşýan. Indi maşin barada aýratyn bir pikir. Öz bahasyna diýýärmi? Birinji berilýän soraw. Biziň her bir wideomyzyň soňy şuňalyk gutarar. Hökman suratda öz bahasyna diýýärmi? Iň gyzyklanýan zatlar da size. Öz bahasyna diýýärmi? Öz bahasyna diýýär. Ben şu maşyny alardymmy? Bilemok, alardymmy, almazdymmy? Edil Svejda zat islesem belki alardım. Ýöne hemmeňiz uje bilýäňiz, men motory ulurak zat goýaryn. Bilemok, mun alandan men belki 3'lük dut kemri ýa-da 3,5'lık öküz kelle alardım.
Ana böyle çista şu motorun dip. Atak sver zat istesen elbette uzak wagtlyk pikirlensen bu gowy. Näme üçin? Olar uja ýyl köne da dutyňam ýyl köne öküz kelläňam baby çykaňam haçan bakasy düşse düş vermeli. Bular intak bakasyny saklar. Sebäbi bolmen ýyly täze hemem döwülmeýär. O zatlarına seredin. Nähilek biz baby çykany dut kämreni öküz kelläni gowursak da näl gowursak da wagt özüni alýa şo söz var. Wagt özüninkini alýa diýen söz var. Şol asobina demirde. Adamda da wagt özüninkini alýa öz gelejegini demirde de şoň alakdyr. Başka näme aýtmadyk bolsam kommentariýa üçin açyk olanlaryna şoň alak abzor bolýar. Maşin opşam alanda gowy sürseň bolýar. Ekonomi üçin arzan özüne göre yumşak. Oňal gaty bir zat ýok. Elbetde ýan kaýşmaly eýlekler bilen deňeşdirsen gatyrak ýöne. Oňal bir joska zat ýok da Opel zat nälik joska bolýar. Oňal zat ýok. Ana şoňal zor olanlar. Maşin satlyk kime gerek bolsa meňlen arkan habarlaşyp bilýäňiz. Kim şu maşin isläp arzu edip beren olsa her biriňize Hudaý ýetirsin. Iň esasat sana sağ olsun.